Ynha-da biziň ýaş adamymyz. Şeýle bir odan bedelen mihmanlar üçin niýetlenen otawda ýeköz garly. Üýüň bedeňini syňnap, ol gymmatly hatyň bardygyny unutdy. Yerden ören ýokarda ýerleşen ýekece penjere seýilgäki bakyp durdy. Şol ýerden bagy hem görnüp durdy. Şol wagtda biziň gahrymanymyz ilkinji gezek gülleri mylaýym söýügi ihlas bilen ýydy edip berýän goja millionera gawat gelipdi. Sabar kanatsızlıktan o dalıp, ýaş adam gymmatly sırly bukçan elini alanna, daşdöwre tutuksu ýagtylyk saçyp dol ay dopdy. Köp ýyllaryň dowamyny baly onuň üçin 7 gulpyň aşanak syr bolup galypdy. Ynha, indi mukaddes açar onuň eline de. Ol bukçan açdy. İçindäki hatyň gatlaryny ýazyşdyrdy we ak, sap arasa kagyzy aljyrymlyk bilen seretdi. Ol gysgaly kagyň arka ýüne seretdi. Hiç dat ýok. İki tarapda da ýekece de belgi ýok. Goja samsyk adam ýaly onu Allah görüpdi. Hiç şeýle ýok syr üçin, şeýle uly möçürdäki çeki gol çekmek. Ýöne goja diýsen halal adama çalym edýärdi. Biraz äge bolmaly keni. Ýöne ýere hakyky halal adamlar hiç şu atam baý bolmaýarlar diýip ýöne ýere aýdylmaýan bolsa gerek. Näme de bolsa bu sözlerde belli bir hakykat, megerem bar bolsa gerek. Belki de mende hiç işeýürlik duýgusy ýok. Şonuň üçin çeňe şeýle ýeňillik bilen düşündirnip ýaş adam pikir etdi. Ýaş adam gaharyny saklap bilmän haty bölek etdi. Ýöne onuň böleklerini galyň ýumşajyk halynyň üstüne seçik goýberdi. Ýekece duýgu oňa kanatlanma berýärdi. Onuň howul hara hereketinden hiç kim zeper çekjek däl. Başgaça bolan onuň durmuşy ähli manysyny ýitirjekdi. Indi näme etmeli? Bolup geçen zatlaryň ählisi onuň üçin hakyky zatlar däl ýaly. Ol ýagdaýdan ýekece çykalgany görýärdi. Gaçmaly. Bu ýerden mümkin bolýandan çaldyrak gaçyp gitmeli. Belki de bu ýerde haýstir bir hop gilenip ýatandyr. Oýlanyp oturmaga wagt ýokdy. Ýaş adam bu geň taňmylykda ýene bir gece asla galmak islemeýärdi. Ýuwaşlyk bilen barmağynyň ucunda ýörep, ol gapaý golaýlaşdy. Huşgarlyk bilen tutawajy çekdi. Näletdiňmiş? Kapy daşyndan ýepildi. Ol çatak ýagdaýa düşüpdi. Ýaş adam penjere tarap okturly. Ol ýeňillik bilen açyldy. Emma ýere çen anan 30 fut dagy bardy. Megerem bökäýseň boýnuň omursaň gerek. Nähil bu ýerden çykmaly? Ýekedäk çykaly hyzmatçyny çagyrmak galypdy. Düýdansyz bu ýerden gitmek indi başartmasa gerek. Ýaş adam çagyrdy jaňbasy. Emma hyzmatçy gelmedi. Ol ýene berek çagyrdy. Hiç kim habar almady. Öýde gümüklükdi. Megerem hemmeler okuda bolsa gerek. Belki de jaň işleýän näler. Diýmek, gyýgyrmak gerek. Ýöne ýaş adam gyýgyrmaga ýürek edip bilmedi. Ähli delilleriň tersine bilýän hakykatdan doğruçuluk eden bolsa näme? Hiç bir esassyz daşdöwre öz gyýkyrlygyny bilen oýaryp bolmady ahire. Hakykatdan biziň gahrymanymyz okusyny almagy ýüregine döwdi. Emma hiç ruklap bilmedi. Gözüniň aldyna öten günüň wakalary janlanýardy. Ol istendik delil tapmaga çalyşdy. Emma olaryň barda bolup geçen zatlaryň düýbinden akla sığmajak zatdy baradaky barha berkeýän duýwa urlap çympytrak bolýardy. Ak kağız list, bir list ak kağız üçün 10.000 funt. Ahyrdan gözüne uyku geldi. Ona ýeňillik öretmedi. Ýaş adamyň düşüne tutuş gelecekki durmuşy bagly bolup duran aýratyn möhüm galyň resminama desine gol çekmek talap etýän niýeten şu adam ýerdi. Emma biziň gahrymanymyz oňa aýyply garşylyk görkezýärdi. Sebäbi resminama hakyky arasy ak dislerden ibaret bir bow kağız düşmegdi.